Hazreti Resul-i Ekrem gözümüzün nuri Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellemin derman yaşayışına 62. yaşında mübarek ömrünün ahırlarına bir 3-4 ay kaldı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hacca gitti. Hac etmek niyet edip Mekke-i Mukarreme'de geçen günün Mekke-i Mukarreme'ye girip doğruca Hacer-i Esved'e varıp şonu okşap mübarek eli bilen sifap aham tavaf edip 2 rekat namaz okaptı. 2 rekat namaz okap bolup aham zemzem suyuna gaşin uğraptır. Zemzem suyu. Teberruken hem geliyenler caylaşar yeni bir gaytar aydın. Mescid-i Haram Kabe'nin yanına Kabe'nin mescidine Mescid-i Haram diyeler. Kafsının ağzına diyene çökürdüp mübarek piyada uğrap Babu Beni Şeybe'den girip doğru Hacer-i Esved'e varıp mübarek doğduğun koyup kan ağlap 7 gaytar tavaf edip 2 rekat makamı İbrahim'in yanına okap muham doğru zemzem suyuna gaşin zemzem kuyusuna gaşin uğraptır. İslam'da belki dünyada yerin yüzünde yek ve tek bolan su. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiyar İn şeribtehu li şeba'ik eşba'akallahu teala bih ve in şeribtehu li yakta'a zama'ak qata'ahullahu azze ve cel ve hiye hazemetu Cibril ve suqyallahi teala İsmail ravahu Daraqutni. Zemzem suyunu acıgıp iysen Hudaya zaf etmeyin eciz olmayın karnım doysun iysen karnın doyurur. Hudaya susayan susuzluğumdan kanayın iysen susuzluğun kesilir. Cibril ferişten kanatı bilen bir rivayette ayağı bilen bir kakıt çıkaran suudur. Allah Teala İsmail cani imtiron çağı vaktına İsmail cani suuran suudur deyiptir. Hazreti İbn Umar, Hazreti Ebu Sa'id Khudri, Hazreti Enes radıyallahu anhum şolun bir şagirdi ve Zahhak diyeli adına. Ulamalar madam evlerinin çıkyandır. Hadis kitaplarda, tefsir kitaplarda, vaaz kitaplarda adıkan gelen Zahhak diyen bir beyik alim geçiptir. Ona tarihte aydanna kâne min ev'iyetil ilm şon şudur şu ilmin kaplarından ne? İç dolu ilimden neydi de? İlim kaplarından de. Olay diğer İnna Allah azze ve celle yerfa'ul miyahel azbe qabla yevmil kıyameh ve teğurul miyah gayru zemzem keza fi akhbar Mekke lil Azraqi. Kıyamattan önce ve izel biharu fuccirat diyeyim. Tamam suyucu sular yerin yüzünden ayrılacak. Tamam sular çekilecek. Tamam sular kuruyacak. Toğuluk yerde bir abi zemzem suyu önkü duruşuna duracaktı. Zemzem suyunun atlarındandır. Berrah qavdiydi. Zemzem suyu bir tofar yurtta bereket diyeler. Bir tofar Arapla şarabul ebrar diye. Qavadımlan içelgesi deydi. Seyyide, Nafi'a, Buşra, İsmet, Salimet, Mübareket, Afiyet, Mugazziyet, Tahire, Marviye, Mu'nise, Zemzem suyunun atlarıdır. Suyun tabiatı hatta yağının suyu, ab-ı muqatter
lap asmandan temizlik bolup gelýär. Bir qapda koy bir neçe wagt soňram ýuwaşaçykdan şeriatda pak ýöne her hal behtaşdy bir ýagdaýdan fasit bolup başlaýar. Ütgöýädi. Ütgöýe. Ýoksa şeriatda bir qap suw içine hiç tat kaçmasa, fakat qummaşda ya arasda zat kaçsa, ütkeni bilen dehret kılıp bolýar. Ýöne her suw duruberse ütgöýe, bir zemzem suwy ütgemeýär. 100 ýyl mundan ozal getirilen abi zemzem bolsa şu ýurda, yelimden gabyň içinde duran, yelimden gabyň içinde bir zat suw basym fast bolýarynda. Yelimden gabyň içinde dursun 100 ýyl mundan ozal getirilen bolsun, şo suwdur. Danışmentleri dünya boyunca dünyanın ilmini okarları heyrana koyan suwun biridir. Suwun biri de dünyanın yüzünü adamlarını heyrana koyan bir tek suwdur. Eyni näme ýaly? Aryň baly ýaly. Asal ütgemeýär, bal ütgemeýär. Bal asal ütgemeýär, engabin. Zemzem suwdy ütgemeýär. Zemzem suwunda näme mikrop bar bolsa, şileňlerden we lule kişilerden bolýandyr diýe. Hud guýusynyň özünden içilen suwda bir däne muzer zererli mikrop ýok diýip aýdýar. Eger şu mahal bir hamany bir gabyň içinde zemzem suw bar bolsa, on azmaýyşa salnanda içinde mikrop bolsa da ýa şu şileňlerde ýa şu lule kişi bolýar, lulelerden bolýar. Ýoksa öl guýusyna walaw jursumatan wahida bir däne zererli mikrop ýok diýe. لو أن نسبة الأملاح الموجودة في ماء زمزم كانت في أي ماء آخر لما استطاع أحد أن يشربه. زمزم سووناك معدني أملاحلا إجر başga suwda zemzem suwunnaky amlah bar bolsa, şo suwlar hiç içip boljak dälli. Hiç kim agzyna alyp gün önüpdi, ganyp içip biljek dälli. Madeni terkiplerinin känliginiň ewini durýan suw zemzem suwda. Hazreti Abu Zer Gıfari aýdýar. Kim? Hazreti Abu Zer Gıfari taryhda ulukçe hemmekiş eşten sahaba. Peygamberimize sataşşak bolup Mekke'ye Mukarreme gelemde 10 gece günlük Kabeň düýbünnedim. Hiç zat iýmedim, içmedim, fakat zemzem suwuny içdim. Hem nahar bolardy maňa, hem suw bolardy diýip aýdýar. Taryhda bu gurrunlar, taryhda doli Kabeň düýbünne galan ulamalar, Kabeň düýbünne galan beýik ewliýalar, Kabeň düýbünne ýitip galan hajylar, täşhun kuneçeli ýoldaşyny tapmany, dostuny tapmany, iýbiçi tapmany, bir gün, 10 gün, bir ay, ýakan ýa ajyk tusanna zemzem suwuny içip yatan adamlar bardy. Elhamdülillah biz de gördük hacıda şu adamy, bir adamy ki zemzem suwu bilen kän wagt gezipdi. Kabeň daşyndan aýlanyp gezipdi. Qurban aýyň 11 güni uluşluklukda ul milletin hacı pardyny tawaf etýän wagtynda fakat zemzem suwu bilen näçe wagt bäri ertilik, öýlälik, akşamlyk gaza çörek iýmany aýlanyp beren adam elhamdülillah biz de gördük. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam 2 rekat okap zemzem guýusyna gaşyn marıpdyr. Sahabalar zemzem suwundan bir qawa, bir qap, bir bedere suw çekip beripdirler. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam şu qawany göterip şondan içipdir, ganypdyr, içipdir, ganypdyr. Müslüman adam zemzem suw içende ganyp içýändir madam. İçipdir, ganypdyr. Aham soňra ýene mübarek eli bilen göterip mübarek agzyna alyp şu suwy zemzem suwuny agzyna mübarek agzyna aýlapdyr. Adam dehret galanna agzyna suw alyp agzyny ýuwup
ağzının suyunu daşaryk dökmeýärmi pışırdadyp. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek ağzına şu zemzem suyunu aylap yine pışır dedi kana şol bedele şol qabın zemzem kuyusuna sallanıp duran qabın içine yine mübarek ağzının suyunu döküp onu zemzemin kuyusuna döküptür. Zemzem suyunun bereketi önküden meter artmağa sebep bolupdur ki Hak Resulullah aleyhisselamın mübarek sark zemzem suyu gaşin dökülüptür da. Ağzın suyuna Türkmen sarkıt diýýär. Mübarek sarkıdından zemzem suyu gaşin yine ıngdarıp izine koydurupdur da. Üç zat, gen zat bar zemzem suyuna Resulullah aleyhissalatu vesselam hayru ma'in ala vecihil ard zemzem yerin yüzünde behterin su zemzem sudur diyen suyu. Ben bunun üstünde duracak derlim yani İslam'da Resulullah'ın qawwuryan suyu ve her Müslümanın yüreğine basu ve kıble-i alem Kâbe'nin düğünündeki kuyun suyu olansan indiki üst bariyerlerde İslam'ın qawwurun suyunun bir gendiğini sadece adam düşünür yanıp İslam'ın izzatının şirin hizmetine de yetiriyen. Gendatçı ulamalar aydiyar bir kase su zemzem suyundan bir kase su zemzem suyundan münkasak cevap berip bilýär. Münkase suwa. Yani bir qap bolsa münkase suw bolsa bir kase suw şu qabyň üstüne, şu çeliğin üstüne goýsaň şu suwyň üstüne, şolaryň hemmesini abi zemzem ýalet diýär. Öz tabiatyna geçirýär. Bir qatre abi zemzem mün qatre suwy abi zemzem etdiýär. Bir litr abi zemzem mün litr suwy öz hususiyatyny abi zemzeme gaşyn geçirýär. Ondan beter gen zat Mekke-i Mükerreme'de aya zemzem kuyusundan başka kuyu barmy? Kuyu kan. Zemzeme en yakın kuyu Kâbe'nin haramın içinde bir Davudiye. Davudiye diyen bir kuyu var. Zemzem men arası 120 metre diye ulamalar. 120 metre. Tamamen şu kuyun hususiyatı suyu zemzemin suyundan fark etýärdi. Tamamen fark etýärdi. O da haramın içinde yönece 120 metre, 120 kadam fasilesi var zemzem suyundan. Ama tamam hususiyatı ki berekatı ki zemzem suyunna var, Davudiye kuyusunda yok diýýärler. Hom bir soru gelýärde, o ştalarda da şeýle. Bir yerde kuyu gadyan füýji çykýar, 5 metre 10 metre beýle ýanyna gadyan hamana ağacı çykýar. Yok gen yer ştaýy. Ýaşy oglanlar gowy dikkat edin. Zemzem suwy Kabe çökök yerde. Kabe'nin döwregide dağdan doly. Zemzem suwy Mekke'nin içinde we töwregi dağdan doly. Şol dağlaryň eteginde ulukon sahre, ulukon daşlar ba. Şo daşlaryň ýarygyndan syrgyp zemzem kuyusuna suw guýýar. Nebi danışmentliň zemzem suwunyň üstüne bir pejuheşgerler zahmet çekipdirler, netije şunu alypdyrlar. Kabe'nin töwregindäki dağlaryň etegindäki sahrelerdäki ýaryklardan suw syrgyp zemzem suwuna tökülýär. Zemzem suwuna, zemzem kuyusuna irkip durýar. Homşit Kabe'nin töwregindäki Mekke'nin içindäki dağlardan syrgyp gelýän bolsa Davudiye suwda şondan girmella. Mekke'nin içindäki başga kuyular da şol dağlaryň eteginden syrgyp barmaly. Emma hususiýaty zemzem ba o kuyularda hiç zat ýokdy. Atdy suwlardan da o kuyulanky. 3 tane ulakon sahra ýaryk
yarıklarda şol zemzem kuyusuna gaşynýa, dağlaň etegindäki daşlaň yarıgy. Şol ulaqan sahrlaň yarıgyndan sıyrygyp da zemzem kuyusuna gaşyn sıyrygyp derman suw gelýär. Behterin suw ike Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Hayrun ma'in ala wajhil ard ma'u zemzem." Akhrajahu at-Tabarani ve rijaluhu thiqat kaza fi Mecmu'iz Zawaid. Yerin yüzünde behterin su zemzem kuyusunun suudur diýip aýdýar. Ve ahirkisi ondan da betergeňden müňlerçe ýyl bäri şol zemzem suwu ba we müňlerçe litr her günne şondan çykylipdy. Ve suwun çykýan ýerde belli şol dağlaň arasyndaky sahrlaň yarygyndan irkip çykýar. Yine şu zemzemin suwi engar etekde bir derya tulkun vurtduran ýaly öňkü suw şo suwda. Kemelýan zady ýok. Ya hacmi azalanak taşon mesullaryny we musulmanlary nigaran edip narahat eder ýaly. Hiç bir suw kemelenak öňkü suw şodur şunu du bir hususiyat we bir ojubeliň biri ki insanlary heýrana goýupdurdy. Tarih elimde ilim öwetşen zamanynda iň suwkan kuyular 1000 ýyllyk guriýan bolsa, müňlerçe ýyl bäri hiç bir kuyuň suwda ýok, bijire suwkan çekilsin. Bu bir togar ulamalar aýdýar, güne 8000 litrka çıkıptı şoň içinden musulmanlar içipdi, paýlanypdy, emma şu suw şu öňkü suwda. Zemzem suwi yerin ýüzünde behterin suw ike Kıble-i alem Ka'baň tübünden çıkıp duran suwda. Ve inne ahadal muslimin usira fi biladir Rum ve innehu sara ila'l malik faqala min ayyi baladin anta. Ama mağzamın zamanının izyanına Şam tarafta Rum menen İslam jengdan bada Rum bir taraf, İslam bir taraf. Mekkeli musulmanlaryň biri esir bolupdyr, tutulupdyr. Kafirlara esir bolupdyr. Ohammyny başlaklarynyň ýanyna, padşahynyň ýanyna eltipdirler. Aham olay diptir, sen nereli bolýan dip. Onda men Mekkeli bolýan dipdir. Ama padşah diptir, İncili yetikmiş, Mesihi alimmiş. Hal ta'rifu bi Mekke'tel mukarreme hazametu Cibril? Mekke'de Cibril pereşte kanat kakıp yerden su çıkaran suwunu bilýän mi dipdir. Bilýän dipdir. Şoň adyna Berrah diýäňizmi dipdir, Gawsu diýdigi. Berrah diýäs dipdir, ýöne musulmanlaryň arasynda bu mahal Zemzem dip maruf dipdir. Aham kan ol suw bijirek dip ýanky musulman Zemzem suwunyň bereketinden aýdypdyr. Ama padşah aýdypdyr: "Ama innaka in qulta hada fa inna najidu fi kutubina annahu la yahsu rajulun ala ra'sihi minha thalatha hathayat fa asabatu dhallatun abada kaza fi akhbar Mekke lil fakihi." Wy dipdir padşah, sen şeýdip öwwetin dipdir. Mesihileň İncil we İncilden soňra ulamalaryň ýazan kitabynda bar dipdir. Ka'baň düýbündäki Berrah suw her kim şondan 3 gaýtar kellesini akıtsa, kellesini dökse, şol adam dünýede ahiretde horluk görmez dip biziň terbiýetimize bar dipdir. Gaýtaý deýin, ol Mesihi alim padşah aýdypdyr. Biziň terbiýetimizde ulamalar kitaplara sebit etipdirler. Zemzem suwundan üstüne 3 gaýtar aksa, teberrik suwdur bu dip üstünden goýsa, şol adamy dünýä ahir horluk görmez dip ihlas bilen üstüne goýsap şugrüňimiz bar biziň dipdir. Ine Zemzem suwi hak Resulullah aleyhissalatu vesselam
Tawaf edenden soň 2 rekat namaz okap, Zemzem suwundan içip, inni ýere gaşyn gitmeli, Safa dağına gaşyn. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam Zemzem suwundan içip Safa dağına gaşyn gözläpdir. Safa dağı gaşyn çıkıp, Ka'bany gözläp dua edip, Marwa dağı gaşyn ugrajak. Ugrajak, yortjak. Yortjak, ılgap yortjak. Sahabalaryň biri aýdýar: "Ra'aytu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatufu beyne Safa wal Marwa ve huve sallallahu aleyhi ve sellem yes'a hatta ara rukbatayhi. Ve laqad ra'aytuhu min şiddeti as-sa'i yaduru al-izar hawla batni ve fakhidayhi." Sahabalaryň biri aýdýar: Safa bilen Marwan arasynda Rasulullah aleyhisselam mübarek eli bilen izaryny ýokarrak kaldyrdy. İzar inni tikigli zat geyilmeýär. Ihramda izar inni jülwar balak ýerine geýilen dolondan parçada. Şonu ýokarrak kaldyryp Safa Marwan arasyny ýortdy. We men gördüm, şu sahaba aýdýar. Gördüm şol balaklygyň edafa parçalary Besiki Resulullah aleyhisselam qaty ýortýady. Şu balaklygyň edafa parçalary Resulullah aleyhisselamyň mübarek içinden we üýlüklerinden aýlanyp aňryk bärik giderdi. Şeýtirip çapyp ýortup durany gözüm menen gördüm diýär. Safa Marwan arasynda bi mahal beynel mileyn el akhzarayn 2 ýaşyl çyrajyk başyň arasynda ılgap ýortulanna. Kıssası ma'rufdur, hemmäňiz bilýän nerseňiz. Teberrükünni dagdaýlyň, şol üstüne gelipdi. Hazreti Resul Ekrem aleyhissalatu vesselam ummet İslamiga hacın tertibini öğrediweti. Safa bilen Marwan arasynda ýortýar. 60 arka ýokarda ejesi olan Hazreti Hacer ýortupdyr. Tagriben 60-njy arkada. 20 arka barýança Adnana barýar. Adnandan ýokarda 40 arka bilen Hazreti İbrahim Halilullah barýar. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kama salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Hak Resulullah'ın garrıqa kastır İbrahim Halilullah. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Resulullah aleyhisselamın ödünün öğrüdün salavatı şu ummetine. Muhammed'e aleyhissalatu vesselam ve aline Hudaya bir taraftan salam ve salavat iberşin yali İbrahim Halilullah'a da salavat iber deyip namazda dua etiyasta. Safa Marwan arası Hazreti Resul-i Ekrem'in qarrı eceti olan Hacer'in yortan yeri. Hazreti Hacer imanı kamilli olan, tevekkülünü güçlü olan Hak Resulullah, Muhammed Resulullah'ın qarrı eceti 60'lıncı arkada. Kıssatı ma'ruf da olsa hemmemiz bilýän wagt çağalar çeli bilýär. Heniz ağzım attık teberrüken onu da ağzaylayın. Aqbala İbrahim Halilullah bi ummi İsmail ve huve sagirun turdi'uhu hatta qadima bihima Mekke'tel Mukarreme. Mekke'ye Mukarreme'de adam dursun it kuş yokmuş. Adam dursun it kuş yok. Hiç ottan sudan eser yok. Tozip batan Mekke-i Mukarremen oyunun içinde Ka'ba'nın düğübüne gaşin geliptir. Hazreti Hacer ve kucağına emtiron çağa Hazreti İsmail ala nebiyina ve aleyhimussalatu vesselam varmış. Hazreti Hacer'in yanına bir kişicik
Meşik çıkmamıştık, içine su cadı koyup su içiyormuş. Meşik sudan dolmuş. Amışım Mekke-i Mukarreme dağların arasında it kuş yok, hayvan eseri yok, kervanın eseri yok yerde. Şu taada kavan düğbünü zemzem kuyusu susu çık yerine bir bağ varmış. Düzde çıkayan bağlardan. فعمد بهما إلى دوحة فوق زمزم ثم توجه إبراهيم خارجا واتبعت أم إسماعيل أثره. Bağını tegini bolan diyakana İbrahim Halilullah Hazreti Hacer'e hoş diptir. Allah taraftan memuriyetim var, min gitmeli yerim var diptir. Hazreti Hacer yortuyup barıp İbrahim Halilullah'ın sininden yapıştır. Ey İbrahim, çöllü bizi koyup arayan sen diptir. Nemme aptada diptir. Çağı nemme olmalı diptir. Bizi kime tafşırdın sen diptir aptada. İlâ men tetrukuni ve veledi. Fekâle İbrahim Halilullah ala nebiyyina ve aleyhissalâtu vesselâm ilallahi azze ve celle. Ey Hacer, seni ve İsmail cani it kuş yok düzün içine büyük Allah'a tavşırıyan niptir. Huday arkanızdır, Allah'ın buyruğu bilen iştahda koydum siz diptir. İmanı kamil olan İbrahim Halilullah'ın imanlı diyen anası Hazreti Hacer aydıptır. Raditu billahi teala. Huday buyurum olsa, Allah tavşırsa men razı gidiver diptir. Allah tevekkül edip durmalı olsa ve Allah emreden olsa, memuriyet bağı olsa men razı gidiver diptir. Adamsi İbrahim Halilullah uluğuna minip diyesi olsa, atıdı olsa, ya her namesi olsa minip Hazreti Hacer Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın karrı ecesinin gözünden yitiptir. Allah Teala hazir ve nazir bir Hacer bilen İsmail can garlı kucağına. فرجعت هاجر تحمل ولدها حتى فني ماء الشنة. Hacer İsmail can kucağından ayırası gelmeyenmiş. Meşk suyu tamam olup, göğsündeki süt de tamam olup, İsmail can acıqıp vurulmana başladı. فأحزنها Hacer'ın yüreğinden kan geçmeye duruptur. Büyük Allah Teala'nın imtihanına düşüptür. Büyük Allah Teala'nın imtihanına düşüptür. Büyük Allah Teala'nın imtihanına düşüptür. Çağanı özdep, düzü özdep, çağanı özdep, düzü özdep, ahir İsmail canı koyup, doğru Safa dağın üstüne kaşın ılgap yortuyup barıptır. لترى أحدا بالوادي ثم نظرت إلى المروة وسعت إليها ثم إلى الصفا هكذا 3 مرات أو 4 ولا ترى إلا رملا. Safa dağın üstüne çıkıp teoriği özdeptir, belki birini göreyinip hiç zat görmeyeni öz yüreği darıgıp Merve dağı kaşın yortuptur. Gayrı taraftaki Merve dağı kaşın ılgaptır. İki dağın arasında yortanını dağ vakti bilen gelmeyen canı bilen yortup Merve dağın üstüne çıkıp haşlap teoriğini özdeptir. Adam it kuştan eseri yok. Yine dargıp aldırap başına büyük dağlara çıkmanı da korkup çağda bir yüreğinin kaptalını belki yüreğinin içine yine Safak yortuptur. Yine Mervak yortuptur. 3-4 kaytar yortandan sonra yortuyup barıp İsmail canı kucağına alıptır. İsmail can
Hajarın nazarına canı çıkıp baryan ýagdaý bolmaly. Haklayan ýaly bolmaly. Oham ýene nämetjek bilmäni, çağı ölsüdi gözläp durmaýyn dip, ýene de ýortaýyn belki bir adam göreýin, adam görmesem de bir näçe gaýtar ılgaýyn, gelip görsem jan çykanlygyny görsem okaw boljak dip İbn Abbas şeýdi. Jan çykmagyny gözläp duramdy, ýüregim bolmaýar dip ýene çağany goýup ýene ýortup durdy. Safadan Marwa 7 gaýtar tamam bolupdyr. Ýortyp gelip ýene İsmailjany gujagyna alypdyr. İsmailjan öňkü haklap durşýaly فسمعت صوتا حضرة هاجر برثيفشتبتر بربصر ثيفشتبتر فقالت قد أسمع صوتك فأغيثني إن كان عندك خير Sesin eşdiýän nipdir, kimsen görün maňa diýipdir. Kömegiň bolsa maňa et, çağamyň jany çykyp barýar diýipdir. فخرج جبريل حتى ضرب برجله مكان زمزم فظهر ماء زمزم فحاضته هاجر ثم رأى الركب الطير على الماء. Sesin eşdiýän maňa kömek ber, kim bolsa diýipdir. Cibril ferişte bir owadan adam suratynda görünüp Zemzem suwunyň üstüne baryp ganaty bilen kakdyr, suw çogyp çykardyr. Hazreti Hacer derrew kum palçyklap, logloklap, derrew şo tadan howuz bejertdir, gärrak suw içsin. Zemzem suwy Hazreti Resul Ekrem aleyhisselamyň garry kakasy bolan İsmailjan ve qarry ejesi bolan Hazreti Hacer selamullahi aleyha ala nebiyina ve aleyhimus salatu vesselam Zemzem suw galýar. Behterin suw yerin ýüzüne Allah Taala'nın kudreti bilen yerden çoğup çykýan suw bolýar. Ham soňralarda İbrahim Halilullah gelenne Hazreti Hacer aýdýar, onu o gelen Cibril we bide Zemzem suwy suqyallahi Taala Allah Taala mihmanlaryny kıyamata çeli suwurup durjak suw boljak diýip. Allah Taala mihmanlaryny kıyamata çeli suwurjak suw bolýar. Allah Taala kıyamata çeli mihmanlaryny suwurjak suw bolýar. Ham soňralarda geçip barýan kerwelle şoň üstüne kuş görýänmiş. Awwelin geçip barýan kerwan Yemen tarapdan. Ham bir kuş wap taýdy suwam kam diýip gelip soňralarda kerweller şu taýda jaýlaşmaly bolup Mekke-i Mukerreme owa we şäherler bolýardy. Ine hak Resulullah aleyhissalatu vesselam Zemzem suwy içenden sonra Safa Marwa arasynda ılgyşy boldy. Geçen hefte bir soru bolupdy. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam tahiyyatun mescid häzirde okanak. Daşdan gelen adam, daşdan Mekke baran adam, Kaaba baran adam, şoň tahiyyatun mescidi tawaf etmek Kaaba'ň daşyndan. Gaýtaý deyin, daşdan baran adam, Mekke baran adam, Kaaba barya, tahiyyatun mescid okuymaly, 2 rekat, şoň tahiyyatun mescidi 7 gaýtar Kaaba'ň daşyndan tawaf etmek. Aham onun bir indi hususi meseleleri bolýar, on hajda ruhaniler aýdýandyr. Hamana baran wagtynda tawaf edip bolmajak bolsa näme? Ya mamurly tawaf ettirmeýän wagty bolsa näme? Ya namaz wagty bolsa näme? Ya Mekke'deki adam inni baryan 10 gün, 15 gün, 20 gün şu taýlarda Mekke-i Mukerreme'de galýan da biz ýanak baryan adamlar, beýleki musulmanlar oham her gedek baranda tawaf etmelimi? Ya soňralarda tahiyyatun mescidde okulýa, o meseleler olar cüz'i içindäki meseleler bolýa, ony
Allah Taala hemmeňize kabul has nesip etsin, o taada açyklan ýerde. Bu mahalın wagty däl. Der kul ýöne aňyrdan gelen adama tahiyyatü mescidi Ka'baň daşyndan 7 gaýtar aýlanmakda. Am şoň üstünden bir fursat boldy, şim mescidliň tahiyyatü mescidin aýtmaga. İnşallah 5 dagygaň içinde muhtaser, kamil, mufid edip hyzmatyňyzy ýetirin, gadryny bilen aýdyljak görüň. Ey cemaatler, tahiyyatü mescid şim mescidlerde, Ka'badan başga mescidleň görüňi. Şu mahal cumhur mescidlerde, ovara mescidlerde. İnnemâ yu'meru bi tahiyyetil mescid idâ dakhalahu bi gayris salah. Keda fil binâye fi ahir bâbin nevâfil. Zihninizde, fikrinizde qaim bolmalı zadın biri. Asıl tahiyyatü mescid diýdigi 5 wagt namazdan başga wagt mescidi girmän görüňi. Gaýtaýdyn, tahiyyatü mescid diýdigi 5 wagt namazdan başga wagt mescidi giren adama hay tahiyyatü mescid okuy diýmeli. Amana yine yarım saatdan bir mescide girecek, Kur'an-ı Kerim ders alacak da. Şoňa girende aýtmaly 2 rekat tahiyyatü mescid okuy diýmeli. 5 wagt namaza gelýän adama tahiyyatü mescidin gurrüňi ýok da, inşallah alan meselelerini açyklap aýdaryn. Meselen bir adam öýle namaza gelýär. Aňyrdan gelişine adam çekilipdir, ya çekilmändir, öýlen wagty bolupdyr. Öýle namaz okuýmana gelýär. Mescide girakana öýlen 4 rekat sünnetini okasa, tahiyyatü mescid maňa wajib de däl, sünnet de däl. Şu gelakana öýlen 4 rekat sünnetini okuýar, şu tahiyyatü mescid hesap. Tahiyyatü mescid diýdigi gireňde namaz okuýmalydygy. Odol sen namazdan çyrim gireňden soňra başga namaz okuy, 2 rekat tahiyyatü mescid okuy diýmek gerek däl. Şeriat şunaý diýär. İslamyň gurrüňi. Cedelleşmän gurrüňi däl, meselen gurrüňi. Ine men okap berin fiqh Hanefiden. كداخل المسجد إذا اشتغل بالفرض ناب ذلك مناب تحية المسجد لحصول تعظيم المسجد كذا في بدائع الثناء في باب سجدة التلاوة. مثلا ikinin tekbir aýdyljak bolupdy, mescide gelýän tekbir aýdylypdy, sen de gelip üýýäň, tahiyyatü mescid bitdi. Gireňde namaz okuýdyň da. Girakana sünnet okuýýaň. Mescide girakana üýýäň. Mescide girakana üýýäň. Zihniňizde başga soallary getirip bermäň. İnşallah soallaryň jogaplary bar içinde. Fakat aýdylýan zat gowy düşünseňiz beter gowy bolar. فلو كان دخوله بنية الفرض لكن بعد زمان يؤمر بها قبل جلوسه كذا في رد المحتاج. إما ikindi namaza gelýän adan çekilipdir, tekbir aýdylmaga 10 dagyga 15 dagyga bar, girip sen oturjak. Indi bir adam girenni 2 rekat okuy diýmeli. Şon girenni pardy okuýmak, ya girenni öýlen 4 rekat sünnetini okuýmak, ya girenni gelip üýmek ýok, häzir bireme wagt bar. Häzir bireme wagt barki milleti de güýmejek däl ha. Tekbir aýdyljak bolupdyka, derrew ýokary galyp 2 rekat tahiyyatü mescid okan bolmaly, on gurrun alan gelir. Gurrunşi aňyrdan gelipdir, tekbir aýdylmaga wagt bar, sünnet de okulmaly, okulmaýar. Gerakana oturjak, özde 2 namazdan öwünçe. Ya öýle namaz 4 rekat sünneti yeni 5 dagygadan 10 dagygadan okaryn diye. Onu ol adam mescide girenni 2 rekat tahiyyatü mescid okuýmaly. Emma girakana parda ya sünneti güýmense, yani meşgul bolsa, şuru etse şonu başlasa, on boynuna tahiyyatü mescid ýok, sünnet de däl. Tahiyyatü mescid okanmalsaň gowy ordu da diýip bolmaýar şoň hakynda. Ýene aýdyn, asly tahiyyatü mescid gireňde bir namaz okuýmalydygy. Çe pardy bolsun, çe sünnet bolsun, çe nefil bolsun. إلا إذا دخل بعد الفجر أو العصر فإنه يسبح ويهلل ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وكذا من لم يتمكن لحديث أو لشغل كذا في الدر والرد. Erti 2 rekat sünnetini öýünne okap mescide gaýtypdyr.
Ertin kreket sünnetin okap mescide gelye, gele kana oturamal, tahiyyatü mescid okulmellal. Sünnet bilen pardın arasında namaz okulmayer. Birde daňatandan soňram günni oýança nifl okulmayer. Ya ikinniden soňram bir girýär mescide. İkinnisin okaptır, mescide girýär. Akşam namazy yarım sagat ba. İkinni bilen akşamary nifl okulmayer. Tahiyyatü mescidde okamallal. Oham nämetmeli? İçine mescide girenle Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah aysa tahiyyatü mescidin yerine bolýardy. Ya mescide girýän, görseň märeke we 2 rekat tahiyyatü mescid okyp boljakka, wagız başlajak. Märeke kynçylyk boljak, tekbir aýdyljak bolupdy. Sen tahiyyatü mescid okuysaň jemaat kyn görjek, hemme kişiden gözleşipdi. Ay bir de gijag alyp kep namazy güýmenen bolupdy diýip okamallal. Gele kana mescidde oturmaly. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah aýdyp oturmaly. Alan tekbir aýdyljak ahim. Märeken saklamalylar. Şu uluwatyn çekitçi bolsun. Bir qariň aýtýan gurrun däl, şeriatyň aýtýan gurrun. Ve qari bilen işim yok diyor, bir şeriatyň gurrun bilen iş bolmaly bolar. Din aýdýar bu gurrun. Şeriat İslami aýdýar. Jedilleşilýän zat ba, jedilleşilmeýän zat ba, jedilleşilýän zat däl. Bilinýän zat, ilm gurrun bi. Ve tekfihi li kulli yawmin marratan. Bir adam mescide dol gir çykýar. Her gezek girende tahiyyatü mescid okuymalymy? Her bir güne bir tahiyyatü mescid okuysaň bolýar, boýnundan aýrylýar. Hamany bir Kur'an ders berýär, erti bilen saat 8-de mescide girýär. Öýleden soňra mescide girýär, ýastan soňra mescide girýär, akşamdan soňra mescide girýär. Erti bilen saat 8-de mescide giren 2 rekat tahiyyatü mescid okuysa bir gününe bolýar. Soňra okularda okuymasa da bolýar. Ve la tasqutu bil julus kaza fi'd-durril muhtar. Mescide girýär, hamany ikinni azan çekilipdir, mescide girýär. Aham görýär, o tekbir aýdylmaga 10 daqiqa dagba, inni özü oturdy. 1 daqiqa oturdy, 2 daqiqa oturdy, 5 daqiqa oturdy. Ay tahiyyatü mescid okuyayn nese okuyamalla. Oturup ýokary galyp, "Wy sen oturdyň, inni tahiyyatü mescid okuyup bolmaýar" diýip bolmaýar. Bir miktar oturundan soňra da okuysaň boýnundan aýrylýardy. Adan çekilipdir mescide girýän, 5 daqiqa oturýan. Tekbire wagt barmy diýen, hawa 10 daqiqa wagt bar diýer. Am ay tahiyyatü mescid okuyayn diýip okuýsaň sünnetiň bitýär, sogap işetdigiňde. Oham bir ulamalar aýdýanlar, belki Peygamberimiz aýdýar, Rasulullah aleyhissalatu vesselam, mescide gireňizde oturmaqaňyz 2 rekat okuýuň diýip. Ol oturmaqaň 2 rekat okuýmak فهو بيان للأولى. Oturmaqaň okuýmak ol beter gowzat. Ýöne oturundan soňra okumak o sünnetin bitýär. O kemçilik bolmaýar. Oturmaqaň okuýsaň baryndan gowy. Emma oturundan soňra tahiyyatü mescid okumandyr diýip derw ýokary galyp okasaň sünnetin de bitdi, sogaby da aldyň. Indi bir de tahiyyatü mescid meselesi boldy. Allah taala dünýä we ahiretiňizde abad etsin.